Salam ýene hormatly adamlar. Garaşsyz baky betarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen taňyşdyrýan Watan habarlar gepleşimize başlaýas. Şoň hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň Oba Senat toplumyna gözegçilik edýän ornwasary Ýazmyradowyň hemem vilayetler häkimleriniň gatnaşmagyny sanulgy markaly iş maslahatyny geçirdi. Oň dowamyny Oba hojalyk toplumyna hemem vilayetlerde alınıp barýan işler medeni durmuş we önümçilik maksatly desgalyň gurulşyklary bilen baglanşykly meselelere garaldy. Hormatly prezidentimiz sanulgy markaly geçirilýän iş maslahatynyň gün tertibine geçip, ilki bilen Akyl vilayatynyň häkimi Gurbanowa söz berdi. Häkim şu günleri vilayetde alınıp barýan işler, gallar onuň depkinlerini ýokalandyrmak, urukdan boşan meýdanlarda sürüm işlerini geçirmek, gowy meýdanlaryna ýerine ýetirilýän iýdek işleri hemde gurulşyk alınıp barýan desgalardaky işleriň ýagdaýy barada hatabat berdi. Şol buratyň özüne vilayetde yer alma we gök bakça ekillerini ösürip yetiştirmek hemde olardan bol hatyr almak uğruna amala aşyrylýan toplumlaryň işleri barada hatabat berildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, gallar oňy ýokary kirli hemde gysga wagtda tamamlamagyň, tapşyrylan hasyl üçin hataplaşyklaryň öz wagtyny we büýükdensiz geçirilmeginiň, ýygnanan hasyly galla kabul ediş bölümlerini büýükdensiz daşamagyň hemde olary talaba laýyk saklamagyň häzirki döwrüň möhüm talabydygyny ölçekdi we bu wagtda häkime bir näçe anyk tawşyklar berdi. Döwlet başlarymyz yer almanyň gök we bakça ekinleriniň bol hasylyny ösürip yetişdirmek, şeýillikde ýurdumyzyň bazarlaryna öňün bolşanyň üpsetilmegine münasip goşunt goşmak uğruna tagalla edýän daýhanlary zerur gollawlaryň berilmeligini belledi. Şol buratyň özüne vilayetin gowy meýdanlaryna hatarara bejergisi, özüçde tutmak, mineral dökünlerini iýmitlendirmek işleri agreten kadra dolu alaýyk gelmeliler. Hormatly prezidentimiz vilayetleri durumçyk saatlardan ösürmek bilen baglanşykly meseleleriň döwletimiziň hemişe üns merkezinde saklanýanyny belläp, şu ýyl gurulyp ulanmagy berilmegi gözüňe tutilýän dürli maksatly desgalaryň gurulşyklarynyň depkinlerini güýçlendirmek hemde ýokary hil derejesini üpçün etmek we binalary belirlenen möhletlerde tamamlamak meselelerine möhüm ähmiýet bermegi taşyrdy. Şeýle hem döwlet başlarymyz vilayetiň medeni zorluklaryna bar bolan ekrançyk meýdanlarynyň çegini giňeltmek, ýerleriň hasyllygyny artdyrmak, suwdan tygyşytly peýdalanmak maksady bilen uzak ýaýlalarda we düzlüklerde ekilýän ekinleriň meýdanyny azaltmak meselelerini öwrenmegiň zerurdygyna ünsçekdi. Soňra Balkan vilayatynyň häkimi Atakallew ekrançyk meýdanlaryna alınıp barýan işleriň ýagdaýy, gallar onuň depkinleri, şeýle hem urukdan boşan meýdanlarda sürüm işlerini geçirişi we gant şogunlarynyň ekilşi barada hatabat berdi. Vilayetin goçeklen meýdanlaryna iýdek işleri agreten kadra laýyklykda alınıp barýar. Şol buratyň özüne vilayetde yer almanyň gök we bakça ekinleriniň bol hasylyny ösürip yetişdirmek uğruna zerur işler ýerine ýetirilýär. Şeýillikde içerki bazarlarda öňün bolşygy üpçün edilýär. Häkim vilayetiň çäklerine gurulşyk alınıp barýan medeni durmuş we önümçük maksatly desgalaryň gurulşyklarynyň depkinlerini ýokalandyrmak we binalarda gurulşyk işlerini belirlenen möhletde tamamlamak uğruna äkli zerur tagallalaryň edilýäni barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, gallar oňy ulanýan kombaynlaryň ýük gulaglarynyň dolu güýjüne işledilmeginiň möhüm talap bolup durýanyny belledi. Şunda gallar oňy işledilýän tenkalaryň büýükdensiz işledilmeginiň talaby laýyk ýola goýulmagy, tapşyrylan hasyl üçin daýhanlar bilen hataplaşyklaryň öz wagtyny geçirilmegi möhüm wezipe höküminde kesgitlenildi. Döwlet başlarymyz vilayetiň ekrançyk meýdanlaryna, aýratynda gowy çeklen ýerlerde alınıp barýan iýdek işleriniň agreten kadralary we daýhançylygyň özüň tejribesine laýyk gelmelidigini, gant şogunlarynyň ekişiniň ýokary hili geçirmeligini belledi. Şu günler yer alma we gök bakça ekinleriniň bol hasylyny ösürip yetişdirmek hemde bir önümler bilen içerki bazary dolu üpçün etmek uğruna alınıp barýan işler möhüm bolup durýar. Döwlet başlarymyz vilayetiň çäklerine gurulşyk alınıp barýan medeni durmuş we önümçük maksatly desgalarda dowam edýän gurulşyk işlerini bir gözükçükde saklamagyň möhümdigini aýdyp, olaryň belirlenen möhletine we ýokary hil derejesine ulanmagy tapşyrylmagyny üpçün etmek babatda degişli görkezmeler berdi. Şeýle hem hormatly prezidentimiz vilayetiň uzakdaky ýaýlaryna ekilýän ekinleri medeni zorluğa geçirmek meselelerini öýsen daýhançyk täpler esasyna öwrenmegiň zerurdygyny ölçekdi we bu gurda anyk taşyklar berdi. Soňra Daşoğul vilayetining häkimi Nazar Muradow şu günler alınıp barýan işleriň ýagdaýy, gallar oňy guramaçylyk geçirmek, şol buratyň özüne gowy çeklen meýdanlarda iýdek işlerini agreten kadra laýyklykda alyp barmak uğruna geçirilýän toplumlaryň işleri barada hatabat berdi. Şeýle hem vilayetde şaly meýdanlaryna iýdek etmek işleriniň depkinlerini güýçlendirmek meselelerine möhüm ähmiýet berilýär. Şonuň ýaly häkim vilayetde yer almanyň gök we bakça ekinleriniň bol hasylyny ösürip yetişdirmek hemde bir önümler bilen ýylatymyz dolu üpçün etmek boýunça giň göçerli işleriň alınıp barýanyny aýtdy.
Şeýle hem şu ýyl sebitde ulanmaga berilmek meýleşdirilen desgalarda gurulşyk işleriniň diýipkinlerini güýçlendirmek ugrunda derul işler geçirilýär. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Vilayetde gallar ogny ýokary guramaçyk derejesinde geçirmegin, tawşyrylan hasyl üçin gallaslar bilen hataplaşyklary öz wagtyna ýola goýmagyň derul talap bolup durýanyny bellädi. Şeýle hem orokdan boşan meýdanlarda sürüm işleri agriterň taraplara alaýyk ýagdaýda geçirilmeliler. Döwlet başlarymyz vilayetin gowçy meýdanlaryna hatarary bejergisini özüşdügün tutmak, mineral dökünlerini iýmitlendirmek işlerini talaba laýyk ýola goýmagy taşyrdy. Şeýle hem yer almanyň güýük bagça ekinleriniň bol hasylyny ýetişdirmek, daýysy ýygna bilmek meselelerine möhüm ähmiýet berilmeliler. Şol buratyň özünde vilayetin şaleklen meýdanlaryna iýdek işleri talaba laýyk ýola goýulmalydyr. Hormat prezidentimiz vilayetin çäklerine guruluşy alınıp barýan medeni durmuş we öýrümçük maksatly desgalaryň guruluşyk işleriniň diýipkinlerini ýoklandyrmak we olary belirlenen möhletlerde ulanmaga bermek meselelerining iýdigderli gödөгçülükde saklanmalygyny aýtdy we bu wagtda häkime anyk tawşyklar berdi. Döwlet başlarymyz vilayetin ekrançyk meýdanlaryny netijeli ulanmak meseleleri barada aýdyp, medeni zorlukda ekilýän ekinleriň meýdanyny giňeltmek, ýerleriň hasyllygyny artdyrmak, tugy tygşytly peýdalanmak meselelerini häzirki zaman obagçylyk ilminiň galanlaryny esasyna öwrenmegi taşyrdy. Soňra Lewap vilayetiniň häkimi Aman Gerliýew vilayetde alınıp barýan obagçylyk işleriniň ýagdaýy, gallar onuň diýipkinlerini güýçlendirmek, şol buratyň özünde gowça agriterň taraplara alaýyk derejede iýdek etmek işleriniň ýagdaýy barada hatabat berdi. Şeýle hem vilayetiň ekrançyk meýdanlaryna yer almanyň güýük we bagça ekinleriniň bol hasylyny ýetişdirilen hasyly öz wagtyny we ýetkisi ýygna almak hemde bazarlarda öňün bolşygyny ýetişdirmege munasyp goşunt goşmak ugruna amala aşyrylýan toplumlaryň işler barada hatabat berildi. Vilayetin şaleklen meýdanlaryna iýdek işleri talaba laýyk alyp barýar. Häkim vilayetin dürli künjeklerine gurulýan dürli maksatly desgalarda alınıp barýan guruluşyk işleriniň ýagdaýy barada aýdyp, guruluşyklaryň ýokary hil derejesine üpçün etmek we olary belirlenen möhletlerde ulanmagy tapşyrmak ugruna derul tagallalaryň edilýänligi barada aýtdy. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Gallar ogny ýokary hilli we gysga möhletde tamamlamak, tapşyrylan hasyl üçin hataplaşyklary öz wagtyna geçirmek meselelerining wajypdygyny öňsürekdi. Bu wagtda häkime bir näçe anyk görkezmeler berdi. Şeýle hem orokdan boşan meýdanlarda sürüm işleri agriterň taraplara alaýyk ýagdaýda geçirilmeliler. Döwlet başlarymyz gowçylara edilýän iýdek işleriniň agriterň kadra alaýyk derejede ýola goýulmalydygyny, şaleklen meýdanlarda iýdek işleriniň talaba laýyk alınıp barylmalygyny belläp, bu işleriň häzirki zamanyň özen tejribesine we onuň daýhançyk täplerine laýyk ýola goýulmagy babatda anyk görkezmeler berdi. Daýhan ihlasy bilen ösürlüp ýetişdirilen yer almany, güýük we bagça ekinlerini öz wagtyny we ýetkisi ýygna almak, bazarlarda öňün bolşygyny üpçün etmek wajypdyr. Hormat prezidentime de vilayetde gurulmagy meýleşdirilen dürli maksatly desgalaryň guruluşyk işlerini ýokary hil derejesiniň üpçün edilmeligini bellädi. Bu wagtda häkime bir näçe anyk tawşyklar berdi. Şeýle hem döwlet başlarymyz vilayetin uzak ýaýlalaryna we düzlüklerine ekilýän ekinleri medeni zorluğa geçirmek meselelerini almy esasda öwrenmegi taşyrdy. Soňra Mar vilayetiniň häkimi Ana Berdiýew ýazyrky döwürde vilayetin ekrançyk meýdanlaryna alyp barýan işleriň ýagdaýy, gallar ogny guramaçylyky tamamlamak we ýygnalan hasyly talaba laýyk taklamak we gaýtan işlemek ugruna alynyp barýan işler barada hatabat berdi. Şunda orokdan boşan meýdanlarda sürüm işleriniň ýola goýulýanyny gaýdyldy. Gowçy ekilen meýdanlarda hatarary bejergisi özüşdügün tutmak, mineral dökünlerini iýmitlendirmek işleri agriterň kadra alaýyk alynyp barýar. Şol buratyň özünde yer almanyň güýük we bagça ekinleriniň bol hasyly ýetişdirilýär. Ýetişdirilen hasyly daýysy ýygna bilmek işlerine möhüm ähmiýet berilýär. Häkim vilayetde gans şoňlarynyň eksine guramaçylyk giýişlenigini belläp, ony ýokary hili we belirlenen möhletlerde tamamlamak ugruna derul tagallalaryň edilýänini aýtdy. O milli maksatnamasyndan gelip çykan wezipeleri üstünlükli ýerine ýetirmek maksady bilen şu ýyl vilayetde ulanmagy bermek meýleşdirilen medeni durmuş we öýrümçük maksatly desgalarda alınıp barýan guruluşyk işleriniň diýipkinlerini ýoklandyrmak boýunça hemme taraplaryň tagalar edilýär. Hormat prezidentime de hatap etdiňler. Vilayetde gallar ogny guramaçylyk geçirmegiň, tawşyrylan hasyl üçin hataplaşyklary degişli derejede ýola goýmagyň wajyp wezipe hökümine kesgitlenenigini öňsürekdi. Olaryň üstünlükli ýerine getirilmegi döwrüň möhüm talap bolup durýar. Döwlet başlarymyz gowçylara edilýän iýdek işleriniň agriterň kadra laýyk gelmeginiň, vilayetde yer almanyň güýük we bagça ekinleriniň bol hasylyny ösürip ýetişdirmegiň, içerki bazarlarda öňün bolşygyny üpçün etmek ugruna edilýän işleriň netijeli käýfiýeti iyi bolmagynyň wajypdygyny bellädi.
Hormat prezidentimiz vilayetde guruluşa alınıp barlayan medeni durmuş we ölümçük maksatly desgalardaki işlerin depkinlerini güýçlendirmek hem-de olary belirlenen möhletlerde ulanmaga bermek meselelerini üns merkezinde taklamagy taşyrdy. Şeýlekem döwlet başlarymaz ekrançyk meýdanlarynyň medeni zorluklara geçirmek bilen baglanyşly meseleleri düýpli öwrenmegin wajypdygyny çekip bu wagtda häkime anyk taşyklar berdi. Soňra hormat prezidentimiz ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Ýazym Radowa söz berdi. Vice-premier şu günleri yurdumuzun ekrançyk meýdanlaryna alınıp barlayan işleriň ýagdaýy, taşyrylan bugdoý hazyr üçin öňüm öndürjiler bilen hazaplaşyklaryň öýe wagtyna geçirilýän barada hasabat berdi. Şeýlekem vice-premier vilayetlerde gallar bilen bir katarda goýça meýdanlaryna ýygyk işleriniň alınıp barlaýanyny, bu ýurda owazak tenkelerini we gurallaryny netijeli bolmak boýunça degişli işleriň ýoly goýulanyny aýtdy. Daşoğuz ve Levap vilayetlerinin şaly meýdanlaryna Agrotehnikanyň taraplarına laýyklykda ýygyk etmek işleri dowam edýär. Şeýlekem Balkan we Mar vilayetlerine gant çogundurlygyň ekşi batyl depkinlerde dowam edýär. Şonuň ýaly döwlet başlarymyň taşygyna laýyklykda ýerleriň meliorativ ýagdaýyny gowlandyrmak, suw serişdelerini rejeli peýdalanmak işleriniň alınıp barlaýany barada aýdyldy. Hormat prezidentime de hasabat dinläp, gallar ogny ýokary kirli we gysga möhletde üstünlikli tamamlamak, taşyrylan hasyl üçin hazaplaşyklary geçirmek meselelerining ýygyderli gözegçilikde saklanmalydygyna üns çekdi. Döwlet başlarymyz geljekki bol hasylyň düýbini tutmak, urukdan boşan meýdanlarda türmi işlerini ýokary kirli geçirmek, tohumlyk serişdeleriniň hil derejesine möhüm ähmiýet bermek, şol buratyň özünde suwy rejeli peýdalanmak meselelerine ýa-da zaman alma we milli daýhançyk diýipler esatyna çemleşilmeligini belledi. Bu wagtda vice-premier bir näçe anyk görkezmeler berdi. Hormat prezidentimiz häzirki wagtda ekinleri suw bilen öpçünetmegi talaby laýyk ýola goýmak zerurdygyny çekip, vice-premier ýakyn wagtda Kerki şäherine gitmegi we şol ýerde hemişelik esasda dolanýyş merkezini guramagy taşyrdy. Döwlet başlarymyz suwun ýagdaýyna görä merkeziň göçü mejlisleriniň geçirilmeginiň talaby laýyk boljakdygyny belläp, wilayetleriň ekrançyk meýdanlarynyň suw bilen dol öpçünedilmeginiň möhüm wezipe bolup durýanyna üns çekdi. Döwlet başlarymyz bu barada gyrgyň dowam edip, o senaty toplamynyň işini talaby laýyk göstermek, ekrançyk meýdanlarynyň suw üçinçigini gowlandyrmak, suwurşa kabalaryny, gowdanlary talaby laýyk saklamak bilen baglanyşly wezipeleriň çözgüdinde ýüreýän jogapkärçilikli we himmet taraplaryndan esasda çemleşilmeligini taşyrdy. Hemde bu işleri döwrüň tarabyna laýyk derejede kämilleşdirmek boýunça degişli gulluklar bilen birlikde teklipleri taýýarlamak barada degişli görkezmeler berdi. Soňra sanly omarkaly geçirilýän iş maslahatyna gatnaşçylar arkadagy serdarymyzy ýurdumyzda uly dawralar bilen bellenýän medeniýet we sünnet işgärleriniň we magtymly pragynyň şygyret güni münasibetli tüý sürekden gutladylar. Hemde döwlet başlarymyza berk jan saglyk, uzak ömür alyp barýan jogapkärli döwlet işlerine üstünlikleri arzuw etdiler. Hormat prezidentimize gutluglar üçin minnetdarlyk bildirip, himmeleri bir şanly tene bilen gutlady. Döwlet başlarymyz sanly gomarkaly geçirilen iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlara berk jan saglyk, maşgala awadançylygyny, halkymyzyň bagtyar durmuşynyň, bir karar watanymyzyň arwaçlygynyň beýikligine alyp barýan işlerini üstünlikleri arzuw etdi. Şogun hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Çalyk Holding kompaniýalar toparynyň dolanyrjylar geňeşiniň başlygy Ahmet Çalyk kabul etdi. Çalyk Holding kompaniýalar toparynyň dolanyrjylar geňeşiniň ýol başly duşmagy wagt tapanlygy hemde ýödary beýiklik hyzmatdaşyň käbir urlaryny ara alyp maslahatlaşmagy döredilen mümkinçiligi üçin tüý sürekden hoşallyk bildirip, hormat prezidentimizi Türkmenistanyň prezidenti wezipesine girişmegi, şeýlekem şu gün bellenýän medeniýet we sünnet işgärleriniň hemde magtymly pragynyň şygyret güni bilen gutlap, türkmen halkynyň beýikligine alyp barýan işlerini uly üstünlikleri arzuw etdi. Hormat prezidentimiz Türkmenistanyň öňden gelýän hyzmatdaşy bolan kompaniýanyň ýol başlygyna gutluglar üçin minnetdarlyk bildirip, ýurdumyzyň milli ykdysadymizi diversifikasiýa ýolundan ösdürmegi ugur edilmeginiň iri daşy ýurt kompaniýalarynyň şol sanyna türk iş ugurlarynyň eýe bolan hemde teklip edip biljek iň täze dünýä derejesindäki tehnologiýalaryň we işläp taýýarlamalaryň işiň çekilmegini gözüňde tutýanyny aýtdy. Dozlukly ýurdun işigur topallarynyň wekilleri şu ýyl diplomatik gatnaşyklaryň ýola goýulmagynyň 30 ýylygyny belleýän Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasynda kemale gelen netijeli döwletara gatnaşyklarynyň putrandyrmagyna uly goşant goşýarlar. Duşun başyna dölülgünlerde hususan elektroenergetika pudugyny we saglyk guruluşlaryny tassamalaryň durmuşa geçirilmegine işen gatnaşýan Çalyk Holding kompaniýasy bilen hyzmatdaşlygyň bugünkü ýagdaý we geljeki mümkinçilikleri ara alyp maslahatlaşyldy. İşewur holdingi analan desgalarda arnyp barýan işler hemde ulal berilen taşyklaryň ýerine getirilişi barada hormat prezidentimize hasabat berdi.
Döwlet başlarymyzy uzak möhletden hyzmatdaşyň geljeki mümkinçiliklerini ara alyp maslahatlaşmaň barşynda türkmen tarapynyň esasy we üýtgüsi talabyna gurulşyk işleriniň bellenlen tertibiniň bir jaý edilmegine hemde desgalaryň şertnamada bellenlen möhletde ulanmagy berilmegine üpsün etmegiň zerurdygyny öňçekdi. Şonda ýakly işleriň ýokary hil derejesinde we tasdiklanan kadrlara laýyklykda alınıp barylmalydygy bellenildi. Eşewur bildirilýän ýokary adam üçin hoşallyk bildirip, ýolbaşyga diýen kampaniýasynyň geljekde de öz üstüne alan ähli şertnamalaryň boşnamalaryny bellenlen takyk möhletde ýerine getirmek üçin ähli tagallalary etjekdigini anlady. Duşun ahyrynda hormat prezidentimiz we Türk Holdingining ýolbaşçy berek-berege iň gowy arzuwlary aýdyp, türkmen we türk halklarynyň arasynda diýip bolan dostluk hemde ýödara düşünşmek gerekleriniň pogturanylmagyna hyzmat edýän netijeli hyzmatdaşyň mundan meýlekde dowam etjekdigine anan bildirdiler. Sonra hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkiýanyň Polimex inşaat taýhut we sanaý tijaret AŞ kompaniýasynyň ýolbaşçysy Erol Tabanjany kabul etdi. Türkiýanyň Polimex kompaniýasynyň ýolbaşçysy duşmagy döredilmän mümkinçiligi üçin tüýtürekden hoşallyk bildirip, ýolbaşyga diýen kompaniýasynyň durmuşyň ähli ulgamlaryny ýokary ösüş gadanýan Türkmenistan bilen ýödary bähfitli hyzmatdaşlygy dowam etmäge uly gyzyklanma bildirýänini belledi. Bellenşäli maýy oýum üçin döredilmän amatly şertler we bar bolan ägir türlü mümkinçilikler Türkiýanyň we umuman daşary ýurtlaryň işigur düzümleri üçin türkmen bazarynyň özüne çekijiligini artdyrýar. Borsatdan peýdaranyp Polimex kompaniýasynyň ýolbaşçysy hormat prezidentimizi şugun ýurdumyzda bellenilýän medeniýet we sunat işgärläriniň güni hemde Magtymly Pragynyň şygyret güni bilen tüýsürekden gutlady. Hormat prezidentimizi gutlalar üçin minnetdarlyk bildirip, işiň halkara hyzmatdaşlyk syýasatyny durmuşa geçirýän Türkmenistanyň ähli ullar boýunça netijeli gatnaşyklar üçin hem işi açykdygyny aýtdy. Ýurdumyzda ýaýdanlanan giň göçerli özgertmeler maksatnamalarynyň durmuşa geçirilmegine işiň gatnaşýan türk kompaniýalary bilen köp ýyllaryň dowamyna ýola goýulan hyzmatdaşlyklar munyň aýdyň beýanydyr. Duşun barşynda döwlet başlarymyz we Polimex kompaniýasynyň ýolbaşçysy Türkmenistany durmuş ykdysadydan ösdürmegiň ileri türlýän ugurlarynyň çäklerini, iki taraplyň gatnaşyklary ösdürmegiň geljeki meselelerini ara alyp maslahatlaşdylar. Iqtisadiyetimiziň tenagatlaşdyrylmagy, bu doklaryň düzümleriň düýpli döwre barplaşdyrylmagy, toplumlaryň binagarlyk şäherulçyk konsepsiýasynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegi, netijeli işgur gatnaşyklary ösdürmek üçin oňun şertleri üpsün edýär. Şonda täzeçil usullaryň, ylym teýen kösüşiň öňde barjy gadananlarynyň öňümçüge giňden ornaşdyrylmagyna, ýerine getirilýän işleriň hemmesinde ýokary hil derejesiniň üpsün edilmegine mühim ähmiýet berilýär. Şonuň bilen baglykda kompaniýanyň ýolbaşçysy Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyk etmegi öýleri üçin uly hormat saýanyny belläp, täze bilelikdäki taslamalaryň durmuşa geçirilmegine ägir türlü gyzyklanma bildirýänini aýtdy. Eşewur Türkiýeli hyzmatdaşlaryň Türkmenistan bilen ýödary bähfitli gatnaşyklary ösdürmek meselelerine mundan meýlekde ören jogapkärçilikli çemeleşekdiklerini anandyrdy. Duşun ahyrynda Polimex kompaniýasynyň ýolbaşçysy hormat prezidentimize bir jan saglyk we bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe halkymyzyň abadançylygynyň hemde bir karar watanymyzyň gülläp etmeginiň bähfitine alyp barýan giň göçerli işlerine uly üstünlikleri arzuw etdi. Sonra hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Renaissance Holding Türk kompaniýasynyň müdiriýetiniň başlygy Erman Ilyjagy kabul etdi. Renaissance Holding Türk kompaniýasynyň ýolbaşçysy duşmagy wagt tapanlyk üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip, borsatdan peýdaranyp arkadagy terdarymyzy hemde ähli türkmenistanlylary medeniýet we sunat işgärläriniň hemde Magtymly Pragynyň şygyret güni bilen gutlady. We bu bayramçylygyň dürüjük işgärläriniň gadanýan uly üstünlikleriniň täze bilençliklere tarap ýadygly tagallalarynyň tugutnamasydygyny belledi. Hormat prezidentimiz gutlalar üçin minnetdarlyk bildirip, Renaissance Holding kompaniýasynyň hyzmatdaşlygy täzeçilik esasyna çemeleşýändigini kanagatlanma bilen belledi. Hemde döwletimiziň özüniň ykdysady ösüşine iri daşary ýurt korporasiýalarynyň, şol sanyny Türkiýe Respublikasynyň kompaniýalarynyň innovasiýa häsiýetli işap taýýarlamalaryny çekmegi ugur edilýänini aýtdy. Kompaniýanyň ýolbaşçysy Türkiýanyň işigur toparlarynyň ägir türlü ykdysady kuwaty ýa bolan hemde oňun halkara hyzmatdaşlyk syýasatyny alyp barýan Türkmenistan bilen netijeli hyzmatdaşlyk giňeltmäge uly gyzyklanma bildirýänliklerini belledi. Arkadagy serdarymyz Türk kompaniýasynyň Türkmenistanyň neft-gaz toplumyny ösdürmek boýunça iri maýy oýum taslamalaryny durmuşa geçirmäge işiň gatnaşýanlygyna ýokary baha berip, hyzmatdaşlygyň oňun käýfiýetini hemde anyk netije gönükdirlendigini belledi. Duşukda hormat prezidentimiz we işigur ýödary bähfitlik görelgilerini esaslanýan hyzmatdaşlygyň geljeki mümkinçiliklerini ara alyp maslahatlaşdylar.
Türkiýeli işe ödürlü maksatly düzümleýin desgalary gurmak boýunça kampaniýalaryň tassamalaryn bir näçesiniň amala aşyryşy barada hormat prezidentimize gatabat berdi. Hormat prezidentimiz guruluşyk işleriniň ýokary hilini öpçün etmegiň hemde ähli işleri şertnamalarda belirlenen möhletde ýerine getirmegiň zerurdygyna üns çekdi. Mihman bildirilýän namçyn tüýsürekden hoşalyk bildirip, ýolbaşy diýen kampaniýasynyň geljekde de birlikdäki tassamalara işen gatnaşmaga taýýardygyny ýene-de bir tasdiklady. İşe göre hyzmatdaşlygy munun meýlekde giňeltmäge gyzyklanma bildirilýänini aýdyp, munyň üçin ähli tagallary etjekdiklerini hemde ähli hyzmatdaşlyk boşnamalaryny awray bilen ýerine getirjekdiklerini ananyrdy. Duşuň ahyryna hormat prezidentimiz we Renaissance Holding Türk kompaniýasynyň ýolbaşçy, anam we öýdary beýfitlik görelgelerine netijeli hyzmatdaşlygy dowam etmäge iki tarapyňam gyzyklanma bildirýändigine kanagatlanma bildirdiler. Şoň Milli Geňeşiň Halyk maslahatynyň başlygy Gurban Ulberdi Muhammedow ýurdumyz bilen köp ýyllyk hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny alyp barýan iri Türk kompaniýalarynyň bir näçesiniň ýolbaşçylary bilen dowuşdy. Elkilen gahrman arkadamyz Şalyk Holding kompaniýalar toparynyň dolandyrjylar geňeşiniň başlygy Ahmet Şalyk bilen dowuşdy. Şalyk Holding kompaniýalar toparynyň ýolbaşçy duşmaga wagt tapan üçin hoşalyk bildirip, burzatdan peýdaranyp gahrman arkadagymda uzak ýaş, berk jan saglyk, bagyt, awadançyk hemde giňerimli döwlet we jemgyýetçilik işlerine uly üstünlikler arzu etdi. Işgörüň belleşýäli hormatly arkadagymyň başçylygyna Türkmenistanlaryň durmuş derejesini düýüp göter özgörden hemde garaşsyz beýtarap Türkmenistanyň durmuş ykdysady ösüşine we dünýä derejesinde awraýynyň belinde göterilmegine kuwatly itergi beren uly üstünlikler gazandy. Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygy tüýsürekden gutluklar we hoşniýetli arzuwlar üçin minnetdarlyk bildirip, Türkiýanyň işgörler toparlarynyň başlanan hemde milli ykdysatymyzyň hemme tarapdan kuwatlanmagyna, türkmen halkynyň awadançylygynyň ýokarlandyrmagyna gönükdirilen özgörtmeler maksatnamalarynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegine uly goşunt goşýanlygyny kanagatlan bilen bellädi. Şalyk Holding kompaniýasynyň ýolbaşçy öýlerini berilýän hemme tarapdan gollaw üçin türk işgörleriniň adyndan tüýsürekden hoşalyk bildirip, Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasynda töwda ykdysady hyzmatdaşlygynyň ýödary beýfitlik esasynda geljekde de üstünlikli ösüriljekdigine anan bildirdi. Duşukdan soň Mihman habarçamyda şeýle gurulmerdi. Biziň netijeli geçen duşuklarymyzyň barşyny Şalyk Holding kompaniýasynyň ýöňde bolan wezipeleri mundan meýlekde üstünlikli ýerine getirjekdigini ananyrdym. Şeýle men ýolbaşy diýen kompaniýamyzyň häzirki döwürde alyp barýan işleri barada hatabat berdim. Hormatly prezident geljekde ýerine getirilmeli birlikdäki tassamalar bilen baglanyşykly maslahatlaryny berdi. Burzatdan peýdaranyp, arkadagy serdarymyň kabul etmeginiň hemde hormatly arkadagymyz bilen duşmagymyzyň özümiz üçin uly mertebedigini aýratyn bellemek isleýän. Ata-watanmy Türkmenistan dünýäde ykdysat taýdan kuwatly ýurt hökümine karar edildi. Munyň özi biziň üçin uly bysanyşdyr. Men sözümiň ahyryna hormatly prezidentimize hemde gahrman arkadagymda berk jan saglyk, uzak ömür türkmen halkynyň beýfitine alyp barýan giňerimli işlerine üstünlikleri arzu edýän. Soňra Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň başlygy Gurban Ulberdi Muhammedowyň Türkiýanyň Polimex kompaniýasynyň ýolbaşçy Erol Tabanja bilen duşugy boldy. Işgör duşmagy döredilen mümkinçiligi üçin tüýsürekden hoşalyk bildirip, mümkinçilikden peýdaranyp, gahrman arkadagymda berk jan saglyk, uzak ömür watanymyzyň we halkymyzyň awadançylygynyň beýfitine alyp barýan atyrly işlerine üstünlikler arzu etdi. Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygy gutluklar we hoşniýetli arzuwlar üçin minnetdarlyk bildirip, Türkmenistanyň Türkiýanyň kompaniýalary bilen köp ýyllanyň dowamyna netijeli hyzmatdaşlyk edýändigini, bir näçe lilikdäki iri taslamalaryň, şol sanyna gurulşy gulgamyna taslamalaryň üstünlikli durmuşa geçirilmeginiň onuň aýdyň netijesini belledi. İşgör ýolbaşy diýen kompaniýasynyň Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyk edýändigine buýsanýanyny belläp, Polimex kompaniýasynyň ýödary beýfitlik hyzmatdaşlygy mundan meýlekde dowam etmäge, şu maksat bilen ähli mümkinçilikleri herekete girmäge taýýardygyny tasdiklady. Duşukdan soň işgör habarçamyda şeýle gurulmerdi. Meniň durmuşymda bugüniň iň bagtly günleriň biridigini aýratyn bellemek isleýän. Hormatly prezidentiň wagt tap kabul etmegi hemde gahrman arkadagymyz bilen duşmak biziň üçin uly hormatdyr. Köp ýyllaryň dowamyna Türkmenistanyň hormatly arkadagymynyň parasatly ýolbaşlygyna dünýä meşhur tassamalar amal aşyrly. Bir näçe wagtdan soň Aşgabatda gelenimde bu ýerde ägir türlü işleriň amala aşyrlygyna ak mermerli Aşgabatyň tanalmaz derejede gözelleşendigine göz ýetirdim.
Munun öýdi Türkmenistanda şekerulçuk maksatnamasynyň üstünlikli durumça geçirilmegine döwlet tarapyndan aýratyn ähmet berilýändiginiň aýdyň beýanydyr. Bizim ata watanymyz Türkmenistanda ýaýbanlandyrylan giyim geçerli özgörtmeleriň amala aşyrylmagyna goşunt goşmagy özümiz üçin uly bagyt gataplaýanlygymy aýtmak isleýän. Borzatdan peýdalanyp, hormatly prezidenti we gahrman arkadagymda bir jan saglyk we uzak ömür jogapkärli döwlet işlerine uly üstünlikleri arzu edýän. Tawalyň. Soňra Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanly Berdimuhammedow, Renesans Holding kompaniýasynyň müdiriýetiniň başlygy Erman Alajak bilen duşdy. Işe göre duşmagy we tapanyň üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip, gahrman arkadagymda uzak ýaş, bir jan saglyk, täze taryhy ýamyň ägir tuly meýilnamalaryny durmuşa geçirmekde gujur gaýrat arzu etdi. Hormatly arkadagymyzy gutlaglar üçin minnetdarlyk bildirip, uly ähmetli milli maksatnamalary amala aşyrmakda Türkmenistanyň ygtybarly hyzmatdaş hökümini öýüni görkezden Renesans Holding kompaniýasynyň uly goşandyny hemde öňde barjy tejribesini belledi. Duşukda Türkmenistany durumçy yktysadydan ösdürmegiň ileri turýan urlary hemde bilelikdäki işte şol sanyna dünýä bazarlaryna uly istege ýa bolan öňümler çykarýan iri senagat teskararyny gurmak ulgamyna toplanyň tejribe nazar alınıp köp ýyllyk netijeli hyzmatdaşlygyň geljegi barada pikir alşyly. Işe göre Türkmenistan bilen oňyn hemde netijeli hyzmatdaşlygyň ýolbaşyga diýen kompaniýasy üçin uly hormatlygyny belläp, geljekde de öňde goýulan wezipeleriň ýerine getirmegine jogapkärli çemenişiljekdigini anandyrdy. Duşukdan soň işe gör hawatsamda şeýle gurun berdi. Bugun meniň hormatly prezident bilen şeýlekem gahrman arkadagymyz bilen duşugym boldy. Duşukda Türkmenistanda amala aşyrylýan giň göçerli tasmalaryň durmuşa geçirilmegine Renesans kompaniýasynyň gatnaşmagy bilen baglanşykly meseleleri ara alyp maslahatlaşdyk. Men Renesans kompaniýasynyň özüne alynan tasmalary ýerine getiriş barada hatabat berdim. Hemde hyzmatdaşlygyň geljeki ösüşlerini kesgitledik. Şeýlekem hormatly arkadagymyz bilen bolan duşugyň biziň üçin uly mertebe bolanyny aýratyn bellemek isleýän. Meýerim bolşaly Türkmenistan hormatly arkadagymyzyň başlangyjy we tagallas netijesinde dünýäde taýdançly ösüş ýoluny üçin ýurt höküminde ikrar edildi. Häzirki döwürde ata watanymyzda atyrly başlangyçlaryň hormatly prezident tarapyndan uly üstünlik bilen dowam edýändigini bellemek ýakymly. Borzatdan peýdalanyp, hormatly prezidentimize we gahrman arkadagymyza bir jan saglyk, uzak ömür alyp barýan giň göçerli işlerine uly üstünlikleri arzu edýän. Tawalyň. Şoň tutuş ýurdumyzda geňden belenilýän medeniýet osunuty işgärleriniň hemem Magtymul Pragynyň şähriýet güni münasibetli geň möçörli bayramçylyk dawaralary geçirildi. Şanly senäniň hormatyna Ahal welaýatynyň Akbuday etranyň Nowruz ýaýlasyna ýerleşýän Türkmeniň Agoý binasyna geçirilen dörejülük agşamyna hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow gatnaşdy. Ýurdumyzda giňden bellenilýän medeniýet we sunuty işgärleriniň hemde Magtymul Pragynyň şähriýet güni münasibetli Ahal welaýatynyň Akbudy etrawynyň Nowruz ýaýlasyna ýerleşýän Türkmeniň Agoý binasynyň ýanyna bayramçylyk münasibetli hormatly prezidentimiziň gatnaşmagyna aýdym taýly dawra ýaýbanlandyryldy. Bu ýerde bayramçylyk ähenginde guralan sahnada köp sanly dörejlik çykyşlaryny, joşgunly aýdym taýlary özüne jemleýän konsert, köpeýiş günlügi hemde teatrli pursatlara baýlyk bilen tapawutlandy. Ýurdumyzda giňden dawarlandyrylýan şanly senäniň medeni çäherler bilen utgaşyp, ýokary çeperçilige eýe bolan hemde adamlary täze ýeňişlere ruhlandyrýan aýdym taýly çykyşlar bilintden ýanglandy. Bayramçylyk konsertine gatnaşylar halkymyzyň şöhratly taryhynyň, baý medeniýetiniň, onuň maddi we ruhy mirasynyň hemde häzirki döwürde arkadagy serdarymyň ýol başlaryna gadanlayan biýik üstünlikleriň finasyna gurilen aýdym taýly çykyşlary uly ruh bilenlik bilen dinlediler. Bayramçylyk konsertinde çeper dörejiligiň milli sunugatyň gösterilmegi uğruna ýygyderli tagalla edýän mehriban arkadagymyň döreden aýdymlarynyň ýerine getirilmegi konsertiň şowkuny we onuň ähmetini bilinde göterdi. Konsertde gatnaşylar mehriban arkadagymyň döreden aýdymlarynyň täsirlenip, bagjy sadanlaryň çykyşlaryny şowkunly il çarpşmalar bilen garşyladylar. Nurany arzugulara pek söýgüýüniň mysal bolmagyna hemde şirin duýgularyň al asmanyna ganyt ýaýmagyna bagşlanlan aýdymlar özleriniň ýakymly owazy bilen konserte tomoşa edýänleriň ruhuny belinde göterdi. Tomoşaçylar ajaýyp aýdymlar we sazlary bilen halkymyzyň ruhy dünýäsini baýlaşdyrýan üçin hormatly arkadagymyza hemde biýik başlangyçlary nasip dowam edýän arkadagy serdarymyza tüýsürekden hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Şanly waka münasibetli bir ýerde guralan bayramçylyk konsertine gatnaşan gahrman arkadagymyz himmeleri uly dawralara
giýinmeçerli çäreler beslenen medeniyet we sungat işgärleriniň hemde magtymly pragynyň şygyret güni bilen tüý sürekden gutlady. Gahryman arkadagymyz medeniyet we sungat işgärlerini uly üstünlikleriň hemişelik yaran bolmagyny arzu etdi. Bu yerde medeniyet we sungat işgärleriniň hemde magtymly pragynyň şygyret güni münasibetli geçirilen dürejlik akşamy milli bayramçylyklara mahsus bolan eheňde ajaýyp şu welen bilen dowam etdi. Häzirki zaman tehnologiýalarynyň netijeli ulanmagy dürli ışyklardan älemoşal uçgunly şekiller döretdi. Bu bolsa bir dogrulan davranyň bayramçyk şowkuny hassa belinde götürdi. Ajaýyp şu welen gahryman arkadagymyzyň aýdan gutluk sözleri, bagşlaryň we sadanlaryň joşgunly owazy bilen utguşyp bir dogrulan bayramçyk davrasynyň şowkuny artdyrdy. Bu bolsa bagtyarlygyň hemde ruhfelentliň ýurt höküminde karar edilen Türkmenistanyny nurany arzularyň amala aşmagyny bildirilen alkyş bolup ýanglandy. Şogun tutuş ýurdumyzda medeniyet we sunat işgärleriniň hemem magtymly pragynyň şygyret güni giňden beleneli. Bu şaly sen münasibetli Mary welaýatyna geçirilen medeniyet kepdeliniň çäreleri bu bayramçylygyň ýokary gurumçylygyny görkezdi. Medeniyet we sunat işgärleriniň hemem magtymly pragynyň şygyret günüň geçirilmegi ýurdumyzda arka dagly serdarymyzyň ýol başlygynda bugurda ägirt uly öňe düşlükliň, özgörçlükliň gadynylýanynyň nowatda sowutnamasyna öwrildi. Sungat bayramynyň şäherleri köpek uçgunlygy hemde baý many mazmuny bilen tapatlanyp, arka dagly serdarymyzyň ýol başlygyna halkymyzyň awadançylygynyň watanymyzyň gülle besmeginiň bähbedine geçirilýän giň gerimli dörejilikli işleriň dowamatlylygynyň sowutnamasy boldy. Dawralar marşeger näke magtymlygynyň ýadygarlygynyň ýanyna başlandy. Bu ýerde beýik türkmen şahyrynyň akyllarynyň dörejiligine belin sarpy hökmüne ýadygarlyga gül goýmak dawrasy boldy. Ýerlen Mary welaýatynyň ýaşaýjylary, kärhanalaryň, edaralaryň, jemgyýetçilik guramalarynyň, ýaşul nesliň ýaşlaryň wekilleri seýilgähe geldiler. Olaryň hataryna ýurdumynyň günorta sewitine üstünlükli geçirilen medeniyet tepdeligine gatnaşdylar amma ýadygarlyga goýulan ajaýyp güldesteleri ansanperwer şahyryň belin şahsiýetine hemde dörejilik mirasyna sarpa goýmagyň nişanyna urly. Binägärlik keşfi hemde milli geheňdäki bedegler bilen baý many mazmuny eýe bolan medeniyet tepdeleriniň derejesine laýyk gelýän türkmeniň agoý binasyna bugun Mary welaýatyna guralan dörejilik çäreleriniň ajaýyp jenlenmesine guralan Türkmenistanyň sungat uswatlarynyň konserti geçirildi. Bayramçylyk güni konsert zalyna ýygnalanlar hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň medeniyet we sungat ulgamynyň işgärlerine hemde garaşdy beýtara Türkmenistanyň tutuş halkyna iýeren gutlugyny uly ruhlenlik bilen diňlediler. Döwlet başçylygy gutlugyna watandaşlarymyzy bu ajaýyp bayram bilen gutlap, milli medeniyetimiziň hemde sungatymyzyň ýeten belin derejesini, şeýle-de oň jemgyýetimiziň agzybirligini we jewitligini poturlandyrmaga, raýatlaryň watançylyk duýgusyny ýokarlandyrmaga ýardym edýänligini belleýär. Sonra medeniyet tepdeligine gatnaşyjylar hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň adyna ýüzlenme kabul etdiler. Ondan milli medeniyetimizi ösdürmek ýurdumyzda hemme taraplaryň dörejilik we döwletara insanperwer hyzmatdaşlyk üçin ählamatly şertler döretmek baradaky aladasy bu formy ýokary derejede geçirmek boýunça döredilen mümkinçilikler üçin tüý sürekden hoşallyk beýan edilýär. Konsert maksatnamasyny açan sungat toyun tutýa ýyly türkmeniň atly edebi aýdym faly kompozisiýa bayramçylyk şäheresine bedeg berdi. Balkan welaýatynyň döwlet drama teatrynyň hemde Mary welaýatynyň Kemina adynaky döwlet drama teatrynyň artistlarynyň, diýarymyzyň 5 welaýatynyň belli aýdymçylarynyň hemde folklor toparynyň bilelikdäki çykyşy sungatyň gudratly güýjüne başlandy. Dörejilik toparlary, aýdymçylar, dawaratnaşlary, aýdym salar hemde tanslar bilen garşyladylar. Arkadagy serdarymyzdan başlangıç bilen geçirilen giň gerimli çäre her ýyl ýurdumynyň dörli sewitlerine guralýar hemde milli medeniýetimiziň aýdyň we köpü uşgunly aýratynlyklaryny äşkär edýär. Köp sany adamlaryň medeni gymmatlyklary bilen tanışmagyna, täze zekinleriň ýüze çykarylmagyna ýardam berýär. Hepdeliň milli uşgunlar çaýylan çäherleri Türkmenistanyň awadançylygyny, durnukly ösüşini, parahatçylygyň hemde ösüşiň belentliklerine tarap ukgunly hereketini alamatlandyrýar. Şonuň üçin bu sungat forumuny dowly derejede halkymyň ruhy belentliginiň bayramy diýip atlandyryp bolar. Medeniyet tepdeligi bu ulgamyň dürli ugurlaryna odaly bilen bolsa, türkmen halkynyň ruhy mirasyny gorap saklamak, öwrenmek hemde ýer ýüzüne wagt etmek, dörejilik işgärleriniň hünär taýdan ösüşini we öwrenmek boýunça geçirilýän işler hakynda düşünje berýän öz başly çäre bolup durýar.
Çıkışların dowamyna halk hemde estrad aydymlary, beýlik eserler, şeýrede berqara döwletiň täze iýamynyň galkynjy döwrüni wasp edýän herki zaman aydym saýlar ýaňlandy. Tomaşaçylara öýel bolşy tanskemde aydym saýlar çykyşlar ködürlendi. Olarda milli medeniýetimiziň aýratynlyklary öz beýany tapdy. Emele gelen däbe görä, Sumoda saatlarynyň öz günär bayramyna taýýarlan sahna çykyşlarynyň bir näçesi ilkinjigede görkezildi. Belli aydymçylaryň hemde ýaş ýerine ýetirjilerin dörrüjilik bäsleşikleriniň ýeňijileriniň çykyşlary dörli uguşgunlara we senen bayramçylyk ruhuny döretdi. Şunu gadymy aydym saatlar biziň döwrümizden joşgyny estrada ehenleri hemde nusgawy tansiýetler bilen utgaşdyrly. Ähli çykyşlar beýan edilýän wakalaryň täsirligi bilen tapatlandy. Muňa bayramçylyk dawaratyna herki zaman tehniki terişdeleriň ýerlikli peýdalanmagyna ýardam berdi. Döwür her ýylla şeýle giň gerimli meden çäräniň gurulmagynyň zerrewlygyny hemde ähmetini tasdiqlaýar. Bu şäherler milli sunuwatyň ähli ugurlaryny öz gerimine alýar. Ma'lum bolýarly bu medeni forum dörejilik işgärleriniň her bayramyna gawatlandy. Watanymyzyň köp asyrlyk taryhynyň dowamyna medeniýet halkyň milli aňyetini kemale getirýän möhüm şert boldy we şeýle bolmagyna galýar. Oň binýadyna biziň jemgyýetimizi jewitleşdirýän insan-perwerlik ýollar düzýär. Ol medeni ruhy durmuşy baýlaşdyryp, ähli umumy gatnaşyklaryň kemale gelmegine hemde üstünligine ýardam berýär. Türkmenistan atababalarymyzyň baý ruhy mirasyny gorap saklamak we artdyrmak bilen umumy adamzat medeniýetiniň bütün dünýä hadynatyna uly goşan goşýar. Araşdyr beýtara Türkmenistanyň medeniýetinde sunuwat işgärleri bütün dünýäde milli sunuwatymyzy, öz boşly däwletlerimizi giňden wagt edip, halklar ýakynlaşdyrýarlar. Hemde siýasatda, ykdysadyatda döwletlara gatnaşyklaryň ygtybary ruhy binýadyny döredýärler. Medeniýet tepdilerini geçirmek hormatynyň Aşgabat şäherine berilmegi Türkmeniň Agoý binasyna guralan dawaralaryň tolgunlary pursatlarynyň biri boldy. Türkmenistanyň prezidentiniň kararyna laýyklykda bu sunuwat bayramçylygy 2023-nji ýylda Aşgabat şäherine geçirilýär. Dörejilik dawarasy berqara döwletiň täze iýamynyň galkynjy döwrüniň milli sunuwatyň güllä besýän iýamynyň senasy bolup ýanglanan arkadaýly serdarymyz sag bolsun diýen watançylyk aýdymy bilen tamamlandy. Ýagnananlar watanymyza aýratyn buýsanç duýguty bilen we ajaýyp watançylyk aýdymynyň sözlerini dinlediler. Köpügüşgünne bayramçylyk konsert maksatnamasy Türkmen halkyny täze dähmet iňişlerine hemde dörejilik ilhamyna ruhlandyrýan, jewitleşdirýän sunuwatyň beýik güýjüne sena bolup ýanglandy. Ýurdumyzda medeniýet we sunuwat işgärleriniň hemmat mul pragynyň şagir etgini münasibetli ýurdumyzyň dörli künjeklerine geýwanlandyrylan bayramçylyk çäreleriniň täze ýaşaş jaýlarynyň açylyş dawaralary bilen utgaşmagy şanly senanyň şatlygyny hemem ähmiýetine hasan belende öterdi. Şu gün paýtagtymyzyň Büzmeýin etrawynyň senagat köçetiniň ugruna bir wada 4 gatly 32 öýli ýaşaş jaýlarynyň universitetiniň açylyş dawarasy boldy. Häzirki döwürde ýurdumyzda halkymyzyň esretli ýaşaýşy goňyjy din jalşy bilen baglanyşykly wezipeleň oňyn çödülmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Şoň bilen baglykda hormatly prezidentimiziň tawşyrygyna laýyklykda otoglarynyň ýerleşdirilişi we gowlandyrylan we özboşly binagarlyk keşi bolan amatly ýaşaýş jaýlarynyň köpçülikliň bina edilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Soňky ýyllarda paýtagtymyzyň dürli bilim ojaqlarynyň medeniýet merkezleriniň we döwrüwap işgür düdümleriniň kemale gelýän ýeri bolan Büzmeýin etrawynyň çäginde häzirki zaman talaplary sadyny gurulyp ulanmagy berilýän meden durmuş we önümçilik maksatly detgalyň sanynyň artýanlygyny bellemeli. Bugün bolsa etrawyň senagat köçetiniň ugruna häzirki zaman ýaşaýyş toplumynyň açylyp ulanmagy berilmegi ýurdumyzda giňden bellenýän şanly seneliň şatlygyna şatlyk goşdy. Täze jaýlaryň açylyş dawaratyna Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň ýollaşçylary, Aşgabat şäheriniň we paýtagtymyzyň etraplarynyň häkimlikleriniň işgärleri, hormatly ýaşlylar we ýaşlar gatnaşdylar. Ýurdumyzyň medeniýet we sunuwat işgärleriniň guran bayramçylyk çykyşlary bu ýerde geçirilýän dawara öz bolşly bayramçylyk öwüşgünne şaýdy. Bayramçylyk ähenginde bezilen ýaşaýyş jaýlarynyň ýanynaky meýdansalarda ýaýwanlandyrylan dawaralar şanly wakalaryň guramaçylykly geçirilmegine ören jogapkärçilikli we hemme taraplaryň esasy çemeleşilýändiginiň nowatdaky beýanyna urildi.
Bu ýerde guralan dawralar türkmen halkynyň milli desturlaryna laýyklykda geçirilýän gelin toýy, bäbek toýy ýaly giň möçörli toý çäreleri bilen utgaşdy. Turganlaryň görkezme çykyşlary ýerine ýetirildi. Muňa ödi dawralyň köp taraply häsiýetde guralýanlygyny görkezdi. Davrada döwrap zaýlary göçüp gelmek bagty meseleden başgalarlara nurany öýlen asarlary dawraly ýagdaýda goşurly. Täze zaýy göçüp gelýän bagtyýar maşgalalar halkymyzyň esretli durmuşynyň üpçüne edilmek uğruna ýygyderli alyp barýan işler üçin arkadagyly serdarmyda tüý sürekden çykýan hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Soňra dawra gatnaşylar täze zaýlarda döredilen şertler, otoglarynyň ýerleşdiriliş aýratynlyklary we öýleriň aşganalarynyň enzamlaşdyrylyşy bilen tanışdylar we täze zaýlara göçüp gelen bagtyýar maşgalalary adam durmuşyna iň bir ýaty galyjy pursatlara betlenýän azaýyp wakalar bilen gutladylar. Muňa ödi ýurdumyzda hormatly prezidentimiň alyp barýan siýasatynyň uly rowaçlyklara betlenýändiginiň nowatdaky sugutnamasyny görüli. Medeniýet tutunugy teşkärleriň kimi matmul pragynyň şähriýet güni münasibetli dörli çärelere giňgermerli, olary ýurdumyzyň durly gurlardaky ösüşleriniň öz bolşly beýanyna görüli. Bayramçylyk çäresi Aşgabatyň taryhy merkezinde Beýik Nushawy şahyryň adyny götürýän şaýoluň uğruna ýerleşýän Magtumly Pragynyň ýadygarlygynyň ýanyna meýdançada başlandy. Bu ýerde günnägiriň beýik akyllarynyň ýadygarlygine gul goýmak dabarasy boldy. Munyň özi şahyryň dörejiligiň giňden ikrar edilýändiginiň we oňa hormat goýulýanynyň aýdyň nyşanydyr. Akyllar şahyr Magtumly Pragyny türkmen topragynyň ajaýyp tebigaty, giňişlikleri, sehralary, daglary we düzleri, deňizler we derýalary, hoşniýetli adamlary, ýakymly owazlary we halkymyzyň insanperwer ýürelgileri beýik eserler döretmäge ruhlandyrypdyr. Gahrmançylygy, watançylygy, durmuş gözelligine bolan söýgi, türkmen halkynyň sadaşykly, parahat, awdan durmuşy, öz ýarly döwleti baradaky arzuwlar Magtumulynyň eserleriniň özünü düzýär. Ol berkarar döwlet istärin diýip belleýär. Häzirki döwürde Magtumulynyň ady dünýä belli boldy. Oň ajaýyp eserleri dörli dillerde neşir edilýär. Günnägiriň beýik akyllary we danasy özüniň çuň pekin paýhasy ýugurlan goşgular bilen insan kalbyna baky ornaly. Dana Pragynyň insan perwerligi, halallygy, agdyberli unnäýän eserleri ähli adamzat üçin bahasyna ýetip bolmajak gymmatlykdyr. Medeniýet tutunugy işgärleriň hemme Magtumly Pragynyň şähriýet güni münasibetli Magtumly adynaky ýaşlar guramatynyň merkezi geňiş tarapyndan ýurdumyzyň dörejlik bilen meşgullanýan ýaşlaryň arasyna aglan edilen berkarar döwletiň alhym joşun atly dörejlik bäsleşiginiň jemlenýäni. Türkmen Owakyjylyk Uniwersitetinde medeniýet tutunugy işgärleriň hemme Magtumly Pragynyň şähriýet güni münasibetli bayramçylyk däwrasy geçirildi. Däwrada ýokary okuw mektebiň talipleri Mehriban arkadagymyzyň taýsy tagallalary we başlanýşlary bilen arkadagy serdarymyzyň alyp barýan ýurt döwlet ähmiýetli işlerini, berkarar döwletimiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni wasp edýän joşgul aýdymlar, milli tanslar, edeb sahada çykyşlary we çeperi goýuşlary bilen çykyş etdiler. Murat Garif adynaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetinde siziň bilen bagtyar biz arkadan atly şygary bilen aýdym salda dawraly çäre geçirildi. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutunda ýaşlar siýasaty baradaky milli kanunçylygy kämilleşdirmek, döwrüwap ösüşiň ýoly ady bilen geçirilen maslahat bayramçylyk çäreleri bilen utgaşdy. Maslahatda Türkmenistanyň milli geňişiň halk maslahatynyň we mejlisiniň hemem jeňmeşik guramalarynyň wekilleri gatnaşdylar. Aşgabat şäher häkimligi, Türkmen Aragatnaşyk agentligi tarapyndan bayramçylyk çäreleri bilen utgaşyklykda geçirilen maslahat Türkmenistan jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygy adamdyr diýilip atlanyrly. Ahal vilayetinde medeniýet tutunugy işgärleriniň hemme Magtumly Pragynyň şähriýet güni münasibetli däwreler giňden ýeňlendirli. Beýik taryh özgörtmeleri badaly galan berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne gahrman arkadagymyzyň hemme arkadagy serdarymyzyň parasatly başdanlygyny watanymyzdaky kuwatly ykdysady ösüşleň ýer ýüzüne dost doganlygy putulandyrmakdaky ýurdumyzyň eýleýän ornunyň paraha söýjüligiň şeýlede türkmeniň beýik akyllar şahyry Magtumly Pragynyň ölmez ýetmez ajaýyp şagyrlaryň şernen aýdym salan, joşgully tanslaň üstü bilen dünýä ýaýyldy. Köňüllüň taryna şerin qaky beren bu dabarada müňýüllüklerden göz başalyp gaýgan türkmen medeniýetiniň usunugynyň döwrüň ruhy bilen baýlaşdyrylan täze uşgunnaky aýdym saatlarynyň ýanglanmagy oňa gatnaşylan kalplaryna süýje arzuwlary oýurdy. Elkelen dawranyň başy selgäkde ýerleşýän Magtumly Pragynyň heýkeline gul goýuşluk dawarasy bilen başlandy. Bayramçylyk çäreleri halkymyzyň belent ruhy ýürelgesini görkezip, ýurdumyzyň medeniýetiniň mundan beýlegim ösmegine dörejlik işgärleriniň hüner derejesiniň ýokurlanmagyna täze kuwatly iterge berdi.
Balkan vilayetinde medeniyeti sunuğut işgärlerinin heme matmul Pragynyň şygyryt günüň bayramçylyk dawaralary baýman mazmuny beslenip, ýokary ruhletlik ýagdaýynda giňden belenip geçirildi. Çykyşlarda umum adamzat derejetindäki dünýä nusgulyk pekim paýhasy öz dürdäne şygyrlaryny jemlemek başaran beýik söz ustadymyz matmul Pragynyň arzuwlan täze ýamyny, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni, arka dagly serdarymyzyň paýhasly başdanlygyny tutuş ýurdumyzda bolup geçýän egert uly özgörtmeler Yetilyen belen sepketler, gün sayın dowamy tapyan ruwaşlyklar, medeniýet sunut ulgamyna amala aşyrylýan döwrewap işler, halkymyzyň jewetlige ýogurlan, miýdemiz agdy berligi barasyna bu söýşli söhbet edildi. Bayramçylyk döwrüsinde vilayetin medeniýet sunut ustaatlarynyň aýdym saly çykyşlaryna da giň urun berildi. Halkyň arka dagly zamanasy ýylyna adamlaryň gowullaryny götürgen hemem olary täze ýeňişlere ruhlandyrýan medeniýet sunut işgärleriniň hemem matmul Pragynyň şygyryt güni münasibetli geçirilýän bayramçylyk dawaralary daşu vilayetinä da ýokary guramaçylyk derejetine bir-birine ulaşdy. Edebiýatymyzyň beýik şahyry matmul Praga berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni gahrman arkadamyz hemem arka dagly serdarymyz çeksiz sarpa goýýa. Bugünkü dawaralar şol belen sarpanyň aýdyň suwtnamasy boldy. Munyň akıllar şahirmiz matmul Pragynyň arzuwlan berkarar döwletini hormatly prezidentimiziň öz mehriban halkyna peşkeş beren eşeretli durmuşynyň halkyň arka dagly zamanasy ýylynyň beýik tutumlarynyň ýurdumyzda dogly gollanylýanynyň netijesidir. Türkmen toýlarynyň ähli görnüşlerini, depde sorlaryny özüne jemlän medeniýet halkyň kalbydyr atly aýdym saly dawarada medeniýet sunut işgärleriniň joşguly çykyşlaryna uly orun berildi. Lewap vilayetinde de medeniýet we sunut işgärleriniň hemem matmul Pragynyň şygyryt güni münasibetli dörli medeni köpçülikliň çäreleri bayramçylyk dawaralaryna giň gerim berildi. Belent heňlerde ýanglanan şarnawazly aýdymlar, günnägiriň beýik akyllary dana şahirimiz matmul Praga goýulýan hormatyň sarpanyň arka dagly serdarymyz hormatly prezidentimiziň parasatly hemem öňden görjülükli döwlet siýasatyna buýsunjyň hemem gowunjyň aýdyň ýüze çykmasyna öwrüli. Aýdymlarda mukaddes watanymyz, ýurdumyzyň şany ösüşleri, matmul atamyzyň arzuwlan ajab zamanasy, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwri, medeniýet sunut ulgamyna düýpli özgörtmeler, hormatly prezidentimiziň ruwaç işleri belentden wasp edildi. Kärdeşler arkalaşyklarynyň Mary vilayet we Türkmengala etraf birleşmeleriniň bilelikde guramaklaryny medeniýet sunut işgärleriniň hemem matmul Pragynyň şygyryt güni münasibetli medeniýet halkyň kalydyr atly aýdym saly bayramçylyk çäresi geçirildi. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtatymyz Aşgabat şäherinde şu gün 27-nji ýylyna saat 20-den 28-nji ýylyna saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistany hawa maglumatlygyny berýän habar bilen tanış boluň. Balkan vilayetine az bulutly hawa bolup, demir günatlardan teýle sekunda 9-14 metr ýetýän şemal öter. Hawa gecesine 22-27 gradus maýl, gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Ahal vilayetine az bulutly hawa bolup, demir günatlardan teýle sekunda 9-14 metr ýetýän şemal öter. Hawa gecesine 27-32 gradus maýl, gündüzine 42-47 gradus ysy bolar. Mary vilayetine açyk hawa bolup, demir günatlardan teýle sekunda 9-14 metr ýetýän şemal öter. Hawa gecesine 27-32 gradus maýl, gündüzine 41-46 gradus ysy bolar. Lewap vilayetine açyk hawa bolup, demir günatlardan teýle sekunda 9-14 metr ýetýän şemal öter. Hawa gecesine 27-32 gradus maýl, gündüzine 41-46 gradus ysy bolar. Daşu vilayetine az bulutly hawa bolup, günortadan teýle sekunda 9-14 metr ýetýän şemal öter. Hawa gecesine 27-32 gradus maýl, gündüzine 41-46 gradus ysy bolar. Paýtatymyz Aşgabatda az bulutly hawa bolup, demir günortadan teýle sekunda 9-12 metr ýetýän şemal öter. Hawa gecesine 29-31 gradus maýl, gündüzine 43-45 gradus ysy bolar.
Yurdumuz boýunça iyun aýynyň 28-ine magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Ediz vatandaşlar, Thomas Paslynyň howanyň derejesiniň ýokurlanýanyny nazar alyp, Paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýeti şöklesinden gorunmagy, şeýlede ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berja etmeňizi maslahat berýär. Mehriban ýeşler, bolary berk berja etseňiz ýylyň islenip Paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şuňlan watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ötüşleri beslenýär. Ähli ötüşlerin ödeninde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.